32-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin babı ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi we sellem'de gelen mesaillerden istinbat şahsi edip we şahsi istidlal edip ölüýüniň idraki var, ruh dua etdiyor, dua etdiğin ruhdan dua dilemekdine meşgal var, hiç eşkal yok diyen gepine delil edip menasik hajda inde kabrun Nebi sallallahu aleyhi we sellem'de gelen mesailleri aydıp merdimleri iştiba taşlayan savtisinin cevabiyesi. İnha El-Bahrul Amik diyen Fekh Hanefi'de talif edilen onun muallifi İmam Ebu'l-Buqa Muhammed bin Ahmed el-Mekki el-Hanefi özde Qadi Mekke'til Mukarreme ve muftisi şonun 9-njy garnyň içinde 854-nji ýylda inha dünýäden geçen hicri kameride özde şol Ulakan mufti ve qazi Osmaniýlaň döwresinde özde Hanefi mezhepli. Şol şaýany ziyaret edeninde inha oqymaly. Welillahi darrul a'rabi haythu istanbata min al-ayetil kerime el-maji'u ila ziyaratihi sallallahu aleyhi ve sellem ba'de mevtihi mustaghfiran. Yani ol etbi diyen a'rabinin eden işi Qati ýagşy iş, Hudaý üçin eden işi, şaýadan, ýa-ni okan aýetmizden Peýgamber aleyhissalatu vesselamyň ziyaretine gelmekligi istinbat edipdir. Şonu o Peýgamber aleyhissalam ölenden soň o ziyarete gelip şeýle delege diýe. Peýgamber ölenden soň günahy dilen halynda inha gelmekligi şundan çykarypdyr. Günahy dilen halynda diýmegi sen şol Peýgamberden inha meniň günahmy Hudaý Taala'dan dile diýip inha sen dilemeli. Fe inne zalika azharu fi qasd ta'zim we sidqil iman. Şejre etmek Peýgamberi ululamaklıkda, şonu kastetmeklikde beter belli we imanyň dogrulygynda beter belli zat bolýar. Ve istiğfar Resul sallallahu aleyhi ve sellem ba'del mevt hasil. Peýgamber ölenden soň Peýgamberiň Hudaýdan ýazygyny, ummatynyň ýazygyny dilemekligi o bolýan zat. Vel maji ileyhi ba'de mevtihi. Peýgamber ölenden soň Peýgamberiň ýanyna gelmek tecdidun li ta'kid et-tawassul bihi ila Allah Taala waqtal haja. Hudaý Taalaga Peýgamberi wesile tutmaklygy mäkemledigiň bolýar, işiň çykan wagtynda. Şu El-Bahrul Amik diýen kitabyň 2908-nji sefesinde şu bar. We ýene de şu kitapda ölüden dua dilemegi öwredýär. Hemme ziyaret Fekh Hanefilerde de bu gelýär, şonda da gelýär. Ýani bu kitaby biz ozal size aýtmandyk. Feşfa' lana ila rabbina. Peýgamber Aleyhisselam diýär sen bize Perwerdigarymyza şefaat et. Şefaat etdiýse şefaatyň öz manasy bilsen salul hayr lil gayr, yani bize şüjüre hayır dile diýdigi. Fes ölüden dilek isleýän sen. Ves'elhu Hudaýdan sen dile eyyumitena ala sünnetik. Bizi senin sünnetinde öldürmekligi dile diýip Peýgamber Aleyhisselam inha şu dünýäden geçen şol ölüden inha dua dilemegi yeni şu Bahri Amik'in 2904-nji sefesinde bar. Hamidan ve musalliyan hurmatla hunda da ve la tahsabennellezine qutilu fi sabilillahi emwata bel ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Şu ayet-i kerimanyň teşrihinde aýtýorsun ki ölü dua etdiyor, ruh dua etdiyor, dua etdiğin ruhdan dua dilemekde näme eşkal var, hiç eşkal yok diýip aýtýorsun. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Hudaý ýolunda öldürülen adamlar ölümü hadimen belki ola diri ferihin hoş, yani bir zatda hoşluk bolsa idrak bar hoş bolýar. Bima atahumullahu min fadli. Hudaýyň berenine hoş bolýar. Yani bir zat berilenine hoş bolsa derki bolmazmy? Pes dua edip bilýän ruhdan dua dilemeklikde näme var? Hiç işgali yok. Hiç işgali yok. Ve muňa delil berýärsiň babı ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen meseleleri
Ve bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bul icmai gurrundur. Munda hiç şeki şübhe yoktur. Yani Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabrlarının yanına varıp Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat talep etmek ve tevessül vesile edip dua etmek caizdir. Sahibi Fethul Kadir ve sahibi El Behrul Amik'in ibaratının matlaby şudur. Neyinki daştan durup, meselen İran'dan durup, ve Afganistan'dan durup, ve Pakistan'dan durup, Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'den dua dilemek ve Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'ni çağırmak ve ondan hacet talep etmekni istidlal ediyorsun. Bul amalın katı iştibahdır. Menasik-i hacda bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de fuqahaların yazan ibaratından daştan durup Peygamber Huda'nı çağırmak ve ondan istimdad etmekni hiçbir alim, hiçbir mufti petva bermendir. Becüz ahundademizden başka. Hormatly musulman doganlar ahundademizin daştan durup, meselen Afganistan'dan durup ve İran'dan durup ve Pakistan'dan durup Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'den istimdad etmek ve onu çağırmak diyon gepi menasik hacda bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de bul gep yoktur. Ol fakat ahundademizin galat ijtihadıdır. Ahundademizin a tutan kitaplarının biri Fethul Kadir'dir. Gelin göreleyin Fethul Kadir'da şol gep bar mı? Mana bul ibarat babı ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Fethul Kadir'de gelendir. Teveccüh edinler. Bima rava Ebu Hanife radıyallahu anhu fi musnedihi an İbn Umar radıyallahu anhuma kâle mines sünnet en tâtiye kabran Nebi sallallahu aleyhi ve selleme min qabalil kıbleti ve tec'alu zahraka ilal kıbleti ve testakbilul kabra bivejhika thumma taqulu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Ol zat bilen rivayet etti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anhu öz müsnedinde Hazreti İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edip aytti İbn Ömer sünnettendir gelersin Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrının yanına ve aylandırarsın arkanı kıbla taraf ve bakarsın kabr şerifke öz yüzün bilen ondan son aydarsın esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh deyip adab ziyaretini zikredip izinden yazıptır. ثم يقول في موقفه السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا خير خلق الله السلام عليك يا خيرة الله من جميع خلقه السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد ولد آدم السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته يا رسول الله إني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأنك عبده ورسوله وأشهد أنك يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة فجزاك الله عنا خيرا جزاك الله عنا أفضل ما جاز نبيا عن أمته اللهم آت سيدنا عبدك ورسولك محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته وانزله المنزل المقرب عندك إنك سبحانك ذو الفضل العظيم ويسأل الله تعالى حاجته متوسلا إلى الله بحضرة نبيه عليه الصلاة والسلام وأعظم المسائل وأهمها سوال حسن الخاتمة والرضوان والمغفرة ثم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم الشفاعة فيقول يا رسول الله أسألك الشفاعة يا رسول الله أسألك الشفاعة وأتوسل بك إلى الله في أن أموت مسلما على ملتك وسنتك ويذكر كل ما كان من قبيل الاستئتاف والرفق. Fethul Kadir 3-nji jildi 95-nji sapha. Ondan soň aýtýar Zair öz mowqifinde salamatlyk bolsun sana ey Allah'ın peygamberi, salamatlyk bolsun sana ey Allah'ın mahlukynyň ýagşysy, salamatlyk bolsun sana ey tamam mahlukyň ýagşysy, salamatlyk bolsun sana ey Allah'ın dosty, salamatlyk bolsun sana ey Adam oğlunyň serdary, salamatlyk bolsun sana ey Allah'ın peygamberi we Allah'ın rahmeti we bereketi bolsun. Ey Allah'ın peygamberi beşek men gawalyk berirmen. Beşek yoktur hiç Hudaý bir Hudaý Taala'dan başga. Yoktur şerik şol Hudaýa. O beşek sen şol Allah'ın bendesi we resuli. Ve gawalyk berirmen beşek sen ey Allah'ın peygamberi. Tahqiq yetiştirdin risalatni ve eda ettin amanatni ve nasihat ettin ummatga ve açtın gamni. Pes ceza bersin sana Allah Taala biz tarapdan ýagşy ceza. Ceza we padaş bersin sana Allah Taala biz tarapdan ýagşy ceza. Padaş berdi bir peygamberge ummattan ey Allah bergin bizleriň serdarymyzga seniň benden we peýgamberiň Muhammed sallallahu aleyhi we sellemga vesile we fazilatny we belent derejany we yetergin şol Hazrat Muhammed sallallahu aleyhi we sellemniň makamy mahmudga ki wada berdin şoňa we nazil etgin şonu menzil mukarrabga öz ýanynda beşek sen paklyk bolsun sana ketde fazla azymyň iyesi
ve diler Allah Taala'dan öz hajatını vesile tutan halatda Allah Taala'ga, Allah Taala'nın öz peygamberi bilen ve dileglerin kette ve mühimrage husn hatımadır ve rızvan ve mağfirettir. Ondan soň diler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatini bes aydar ya Resulallah diliyon men senden şefaat, diliyon men senden şefaat, vesile tutyon men sen bilen Hudaýymga ölsem musulman halatda senin milletinde ve sünnetinde ve zikreder her ol zadyki bolsa ol mihribanlyk ve nerimlik kabil eden. Hormatly ahunda da bul menasik hajda bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen rivayetler dürüstligi icmaidir. Sen ol rivayetlerden daştan durup yani uzaktan durup dua dilemekni matlab alyorsun. Bul amalyň Peýgamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'ne haziru nazir yani görüp duran bilip duran düşünje berjek bolýarsyň. Hemçinan bul senin akidan hem şul öz kitabyňda Hakikatul Vesile ve Mahiyetul Vesaniye 11-nji sapkasynda inna ersalnaka şahiden ve mubeşşiran ve nezira şol ayet-i kerimanyň şerhinde şahidenni şahit tercüme edipsin. Şahit bul jaýda gawa mana alan bolsaň gawa tercüme edertin. Şahit be manaýy hazirun nazir senin matlubundur. Ýöne hafız sahip bilen eden munaziraňda hazir we nazir akidam ýok diýip kitabyňda ýazan terjümeňden hem irad ettin. Bir delil tapkim men hazır nazir bileýin. Ya, Şeyh Osman Gazettin dadıma yettiysen, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettisi deyip olmalı. Bir delil tapkim men hazır nazir bileýin. Ya, Şeyh Osman Gazettin dadıma yettiysen, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettisi deyip olmalı. Şahidenni şahit yazmaklygyň senin berýalygyňa bir kette delildir. Peýgamber aleyhissalamny her jaýda görüp duran, bilip duran bilmekligiň şol jehetli uzakdan durup, yani daşdan durup Peýgamber aleyhissalamny çağırmaklygyň we ondan istimdad etmekdi jaiz bilmekligiň berýalygyňa bir kette delildir. Hemçinan öz kitabyňda Hakikatul Vesile we Mahiyetul Vesaniye'de 61-nji sapkasynda ýazypsyň. İmroda nidai gaybi suret giret ve şahsi goyet ya Resulallah ve ya Şeyh Bahattin kıyamet berser addeyibe pamişevet. Şılgunda nidai gayb suret alsa, qaysi biri aysa ya Resulallah ve ya Şeyh Bahattin deyip çağırsa, kançaların başına kıyamet berpa bolýar deyip aýtýorsun. Uzakdan durup Peýgamber aleyhissalamny çağırmalı deyip, o Şeyh Bahattin'i çağırsan bolýar deyip kitabyňda ýazyp merdimleri berýalygyýet akidaga sowuk berip barýarsyň. Hormatly ahunda da sen mekkar bolmasaň, bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen rivayetlerden daştan durup, uzaktan durup, Afganistandan durup, Pakistandan durup ve İrandan durup Peýgamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem'ni çağırmak ve ondan istimdad etmekni kim istidlal edipdir özünden başga? Hormatly musulmanlar, aga bolunlar, Gurbanpur taksir, bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen rivayetleri mulayim tercüme edip sizlere al diyor ki ölü ve ruh dua ediyor, dua ediyorsun. Ruhtan dua dilemekte näme eşkal var? Hiç eşkal yok deyip uzaktan durup Peýgamber aleyhissalamny çağır beriňler we ondan dua talep ediberiňler deyip sizlere berýalygyýatga sowuk berjek bolýar. Mundan aga bolunlar. Bab ziyaretin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de gelen rivayetlerden hiç bir alim, hiç bir mufti uzaktan durup Peýgamber aleyhissalamny çağırmak we ondan dua we hajat dilemekni istidlal etmendir bejüz ahundadymyzdan başga we berýalygy akideli insanlardan başga. Hormatly musulman doganlar, uzakdan durup gaýipden we mürde we ölden dua dilemekni ulamay diýubent we muftiýany izamlar bu barada näme petwa berip durlar aga bolunlar. Hemçinan mufti adam Hazrat Mevlana Mufti Muhammed Kifayetullah Dihlevi rahimahullah tahrir edipdir. Allama Alusi Hanefi rahimahullah'dan nakl kavl edip yazıptır. Kifayetul Mufti'nin tahric ve ta'liqi hem Şeyhul Hadis Hazret Mevlana Selimullah Khan sahip rahimahullah'nın zir serparastlığında encam tapandır. قال الإمام الآلوسي رحمه الله تعالى إن الناس قد أكثروا من دعاء غير الله تعالى من الأولياء الأحياء منهم والأموات وغيرهم مثل يا سيدي فلان أغثني وليس ذلك من التوسل المباح في شيء واللائق بحال المؤمن عدم التفوه بذلك وأن لا يحوم حول حماه وقد عده أناس من العلماء شركا وأن لا يكنه فهو قريب. Kifayetul Mufti 1. cildi
83-nji sapha. Aýtdy İmam Alusi rahimahullahu taala, bişek merdimler tahqiq köp etdiler Allah Taala'dan başgany çağırmakny, zinde welilerden we wefat eden welilerden we olardan başga. Misli Yamenin falan serdarym dadymy ýetiş diýmek şekilli. We däl şol gep mubah tawassuldan hiç bir zat welaýyk mümin adamyň halyna şol gepke bakmasa we aýlanmasa şol gepin, ýani ya falan serdarym dadymy ýetiş gepin gorugynyň gapdalyndan we halanki tahqiq sanady şol gepni ulamalardan kança merdim şirk. Weýinki şol şirk bolmasa hem biz şol şirkden garypdyr. Weýine hem Gurbanpur tagsir aýtdyr, welini mustaqil bilmän weliden kömek dileseň bolýar diýip dua we hajat etmek Allah Taaladan niýetde manzur bolsa, mahlukdan derhas edilse bolýar diýip. Bul gepni Mufti Kifayetullah sahip Fetavai Azizi'den nakıl kavl edip yazıptır. Ve fil Fetavai Azizi dum anki bil istiqlal çizi ki hususiyet be canibi ilahi daret misli dadan ferzent ya bariş baran ya dep emrad ya tul umr ve manandi in çiz hay anki dua ve saval ez canibi ilahi der niyet manzur başat. Ez mahluki derhast namayan innev haram-ı mutlak belki küfr est. Kifayetul Mufti 1. cilde 183. safha. Ve Fetavai Azizi'de gelipdir. İkinci ol ki istiqlal bilen ol zadi ki Hudawand mutaalga hususiyeti var. Perzent vermek şekilde ya yağmur yağdırmak yani ya keselçili gaytarmak yani ya tuğul umur ve şuna mengdeş zatlar. Ol ki dua ve saval Huday Taala'dan bolmak niyette manzur bolsa mahluktan derhas etseler. Bulno haram-ı mutlak belki küpürdür. Hormatly musulman doganlar ahunda adamız bolsa welini mustaqil bilmän ogul dile, qiz dile bolýar diýip fetwa berýär. Hemçinan köp sowtylarynda bar. Bul gepi Mufti Kifayetullah sahip Fetavai Azizi'den nakıl kavl edip haram-ı mutlak belki küfür diýip fetwa beripdir. Ahunda adamyzyň şoraqa müşkülatlary bar, ulamay diýubendiň fetwalaryna muhalif gelýär. Ahunda adamyza 1000 kitapdan delil berseň hem kabul etmiyor. Kabul etjek bolsa kança muteber kitaplardan awal hem kança delil berdik. Hemçinan şair aýtýar: "Ber murdedilan pentmedi hiç miyazar, ber murdedilan pentmedi hiç miyazar, zira ki Ebu Cehil musulman şüdeniniz, zira ki Ebu Cehil musulman şüdeniniz."